Assalamu alaykum hormatly ilişler, mähriban watandaşlar. Bugün Aşgabat Times habarlar portalymyz Türkmenistanyň Alparslan adynaky Milli Drama Teatrına mehmançylykda. Hormatly ilişler, mähriban watandaşlar, ene biz şu wagt Edil Kulisiň arka tarapyndan oyun bir maza 2 atly sahna oyunyň Alparslan adynaky drama teatrına ilkinji gezek görkezişi artistler, aktrisalar ýerite oyunu taýýarlyk görýärler. Şu pursatlarda hem biz şu oyunun baş roluna çykyş edýän Şergel Sapar bilen söhbetleşýümizi dowam edýäs. Bilemne Alparslan Milli Drama Teatrının agdy dörejlik topary bolup, ýene sadece minutlardan özümiň aşyk mämiliýetiň eser esasynda Türkmenistanyň atgadan artisti teatrymyň baş ýolbaşçylygyny berdiýän sahnalaşdyrmagyny oyun bir mada 2 spektaklymyzy häzir halk köpçüligine ýetiräs nesip bolsa, bu oyunyň içinde esasan bir agramy bölegi ýaşlar bilen bagly, owa durmuşy bilen bagly görüşüňiz ýaly. Bärdine sahna oynamyň bir bilýärem owa durmuşyndan ne bärdine özüň çaýhanasy, bärdine ýukanlary sahna hudojnygymyz bar. Türkmenistan atgadan surat. Mekan Anamratov'un taýýarlanan sahna bedeli. Budan artist üçin iň wajyp zatlardan biri de sebäbi şol döwri ýaşamagy kömek edýän bir güç şol sahna. Näşe gün Alparslan adynaky Milli Drama Teatrymyzda bir ajaýyp täsirli pursat ýa şu gün bilen sahnamyzy täze eser jahandan aşyr mämiliýetiň ýadan Türkmenistanyň atgadan artisti Handur Berdiýewiň sahnalaşdyrmagyna oyun bir maza 2 atly spektaklymyz şu gün halk köpçüligine hödürlenýän şu pursatny ajaýyp täsirli pursat sebäbi men paýyma Şemşadyň keşfini jandandyrmak niýetler etdi. Şemşadyň keşfim bir owa gyzy, bir has bir häsiýetli gyp. Şu keşfi jandandyrýan şu wagtky pursat has dogrymaýsam tolgunýan tomuşaçylarymyzyň bir garşylajak bir täsirli pursatlaryny bir el çarpışmalaryna garaşýan nisip bolsa agdy bir dörejlik toparymyz bilen şowly çykyş eder diýip umyt edýän. Kafawarın işiňe bessin kamera barsın. Ine şu biziň teatrymyzda ýene bir ýatdan çykmajak taryh günüň biri paýtagtymyzyň bir gödürüp günjogyny ýerleşen Alparslan Milli Drama Teatrymyzda Türkmenistanyň atgadan artisti biziň teatrymyzyň baş ýolbaşçysy hem-de baş rejissýorumyz Handur Berdiýewiň sahnalaşdyrmagyny aşyr mämiliýetiň oyun bir maza 2 atly spektaklyny tawşyryş pursat dowam edýär. Diýsen torgunýas hem-de buýsanýas. Şu değişmegini ýatyran täze spektaklymyzda diýsen şoğul çykdy, ýyleşmeden gyzygyň mäherli garşylady. Ene şu spektaklda maňa da bir şahan nazigdiň, şadýan ýigdiň, aýdym saat bilen günni geçirip ören bir ýigdiň keşpi ýaşka aýdymçyň saatlan keşpi janandyrmak nesibäme çykdy. Şeýle bagtly günni biz ýene bir ýoly türkmen sungatymyzy, türkmen medeniýetimizi sarfalaýan gahrman arkadar gahrman serdarymyza çäkdi sawurtmy aýdýar. Türkmen sungatymyzy arşa götürýän, türkmen sungatymyzy hormatlaýan gahrman arkadar gahrman serdarymyzyň janyny sawurtsun, ömürleri uzak bolsun. Mundan beýlegim näme şu ýalak bir mukaddes sahnalarda, oğudan binalarda, bir jadary sahnalarda täze keşipler döredip halkymyza, paýtagtymyň ýaşaýjylaryna, paýtagtymyň mehmanlaryna şeýle bir şowkuny täze eserler bilen çykyş edip halkymyzy begendirip durar diýip inanýarsam gelýär. Atajan beren gazakly gurulmagy üçin tüýsürlikden minnetdarlamadylar ýa. Oýnam sagman taşyryň işiňizde durmuşyňyza maşgalaňyza üstünlik kamera barsyn.